Kiev'de Ukrainanyň sagçy sektor adly milletçi toporunyň aktivistleri prezidentiň administrasiýa binasynyň öňünde protest geçirdiler. Olar gündägär Ukrainada öz meýletinçi batalyonunyň edaralarynyň daşynda goşunyň barlyk geçiş nokatlarynyň döredilenligini aýdýarlar. Hökümet muny ret edýär. Ukrainanyň häkimetleriniň has professional goşuny döretme ugrunda edýän tagallalary orsiýetçi separatistlere garşy söwüşýän ýarym harby toporlaryň arasynda dartgynlylygy döretdi. Irak'ın Kirkuk şäherinde Kürt studentleriniň ençemeti etnik türkmeniň universiteti ýol başçy saýlanmagyna garşy çykyş etdiler. Bu wezipäniň diňe Kürtler tarapyndan ýerine ýetirilmelidigini aýdýan studentler tegirleri otladylar we has köp protest geçirmek haýwatyny atdylar. Kirkukyň ýylaty Kürtlerden, Araplardan we türkmenlerden ibarat. Kürtleriň peşmerga töwüşüjileri Kirkuky şäheri 2014-nji ýylda ýelen Islam döwletiniň elinden basyp aldylar. Kazakstanyň Demirgazagynda Orazak şäherinde 200 çemesi jaý suw alyp ýaşaýjylar öz öýlerini terk etmäge mejbur boldular. Beýleki ýaşaýjylar Nura deriýatynyň suwunyň derejesiniň galmagy we bentiň ýumrulma kowpy zerarly göçürilmeli boldular. Garyň eremegi we güýçli ýagyşlar mart aýyndan beri Kazakstanda suw joşgunyň döremegine sebäp boldy. Pakistanyň Peşawar şäherinde häkimetler 26 aprelde 45 adamyň ölümine sebäp bolan tupandan ejir çekenlere ilkinji kömegi berip başladylar. Tebiği betbagçylykdan ejir çeken maşgalalar suw we azyk bilen öpçün edilýär. Bu ýerde elektrik liniýalary kesildi we jaýlar sandan çykdy. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.